Ne edip aydın saat bilen gyzyklanıp başladym? Men dedi bir 7-6 klas wagtym jaý gurýardyk. Şo jaý gurulup ýören wagty ustalamyzda magnitofon bardy. Şolar Pelwan Halmuradowyň gitara zapislaryny, onuň Anus Muratturdyň aýdymlaryny ýladyn goýýardylar, dinleýärdiler. Aslında dinleýänler şol köp ýaman kän dinleýärdik şolar. Kerim Gurban Aliýew dinleýärdiler. Kän nemeler dinleýärdiler da biziň Aliýew bagşlanmaly. Onuň şolardan ýanlaryna usta menem çagan hem ýanlaryna ustalaň ýanyna onu terejistirip jaýmadan bir talynsyna teredip daýdýar. Aýdymam şo hinglep durýar ha. Gidip durman tefon olam işläp ýör. Şonno Pelwan Halmuradowyň Aliýew köp aýdymlaryny söýüp dinledimde. Şonno kellede galy gitara höwet, aýdym tada höwet. Ondan soň Anus Aliýew, Anus Muratturdy o aýdymlaryny köpsini dinleýärdir. O wagtlarym hakykatdan Aliýew çıkaran aýdymy şu adam köpçülükde hal köpçülüğün gowy dinlenýär. O wagtlarym hat gowy aýdymlarynyň nemeleriniň iýdi üdülmän çykyp oturan wagty, gidip oturan wagty gowy aýdymlaryny dinläp şeýdip özümde şondan höwet berip galdy. Soňundan okuwy tordum molin Belarusiýa gitmedimden odal Belarusiýa okumaga gitdim de. Şo Belarusiýa okumaga gitmedimden odal ejem maňa gitara sowgat etdi doglaňyny. Men höwesiň watyň diýip men neme derdim. Şo gitarada da Pelwanyň eline teredip da neme aýdýanlaryny zapysyny pauza berip eline teredip naýda näme watýa. Şeýdip gitarada şeýdip 3-4 sany aýdym öwren başladym. Aý soňundan şo 3-4 sany aýdýan goňşulam aýdyp berýän, öýdäkler aýdyp berýän aýdýan o tuwelimi gowy öwrenýän, gowy neme diýen zat diýip. Şeýdip höweslendirdiler, on has köprek aýdymlaryny öwrenip uradym ondan. Anan Belarusiýa gitdim. Alyp gitdim gitarany. Gitarany alyp gitdim Belarusiýada da otaýda näme opşitde oturan ýeriň neme ýok, iş ýok. Diňe gitara öwrenip oturup aýdym öwrenip şeýdip ýoşuk bilen aýdyma şeýdip höweslerek gitdi de. Professionalny karierany 2012-de başladyk da Destan Şany ýazyp bilen. 2013-de de Türkmenow dili ýylyna çykdyk. Samouçka mı ya? Samouçka, hiç ýeli okuw ýok, okuw neme ýok. Diýjek bolýanym şo wagtlar. Gitaranyň okuw üstüne öwrenmedim. Diňe görüp haýdyna watýa, şeýdip. Ondan emme adam şolar ýalyk aýdymyň özünen vokalyny tarapdan emme adam diňe samouçka. Soň Mehriban Gahrman arka dağımyň zaýatyna, arka dağ derdarymyň zaýatyna, arka dağımyň bir açıp beren Türkmen Döwlet Medeniýet Institututyna talip bolmak bagtan meser etdi. Şeýdim, ene o taýda uje aýdym sadyň inçe nemelerini öwrenip şeýdip. Ondan uje professional tarap aýdyma nemetdik. Erkitdik de oku. Esasy bir başdan has adyny tanadan aýdyma teşne edýän. O, so teşne. Nädip döret olaýdym? Kim ýazdy? Teret so gyzykdan aýdyp beren soň wakatyny. Destan Şany agam bilen bile neme aýtdyk bir oturmaga gitarada şo aýdym aýdýan döwrüm. Gowy öwrenip hem öldürstüren döwrüm. Oturşo bolup gitdik bolin şo taýda men teşnäni aýtdym. Teşnäni aýtdym bolin Destanam bir minut durdanym diýdi. Şuny göni tempini 2 böldüdi. Mysal üçin Masal 140 bolsa, Allah'ım 2 böl, men on aslında çaltaýdylýan halifalan aýdym ol. İsa Hudaý Nazarowyň oğlu. İsa Hudaý Nazarowyň aýdym onuň halifa Pelwan Halmuradow aýtdy ony. Bilen akdym. Bilen akdym. Ol aýdylan ýöne teşnemen boldum. Şeýdip aýdylýar, ol menem gitarada şeýdip çaltaýdym, on destan taklytdy. Medine de aýdyp görşün gitarada diýdi. Ay menem o wagt ünsem bermedimde bolýar diýip aýtdym, medin raga edip bolýan bir gowy bolup barýar da uwdun bol. Olam bolsaýdym ýadymda takloýy bar ýa şuny işläp başlaýar diýdi. Studiýa bar ýa diýdi. Şeýdem muny medin edip destan öz nemelerini goýdy, fantaziýatyndan öz sadyny goýdy, şeýdip. Şeýdem medin edip halka ödürledik bolýan, olam halk tarapyndan gowy kabul edildi. Men seni şeýle gurrun eşitdim. Bir ustad aýdymçylaryň biri köp aýdylan aýdymlaryň birini aýtjak bolýar. Muňa da ýanyndakylar muzikantlary ýa kim maslahat talýan bolsa, şeýle maslahat berýärler. Ay bu kim mekşiň aýdyn köp aýtdylar şuny. Sen aýtma diýerler. Olam diýe
men aydym soň diye. Her kim şulaydym, men kim käýdir diye. Diyecek bolýanym şulaydymy her kimem, menem şol sanyna sen kim käýdir. Her kim yerine düşdü şu bir hili. Şoň üçin her kim şeýle pikir edýär. Şuat meni atış etdim. Men bilemakdym sen aýdyma ka diýdim şuňa. Her kimem men aýdymdyr diýär. Onuň başgalar aýdýar, on men aýdym diýär. Aslynda ýita bagşyň aýdym ol. Aýnam aýdymyň ady. Şeýlemi? Teşnen boldum, haladym, faýladym aýnam. Teşnemen bollum, teşnemen bollum. Ol qara saçın ile almadım. Ne üçün sen menin söýgümi duymadın. Haladım, sayladım seni. Teşnemen bollum, teşnemen bollum. Ol qara saçın ile almadım. Ne üçün sen menin söýgümi duymadın. Haladım, sayladım seni. Edebim bendetti bırkıma meni. Ededim yalvayan yanlarıma meni. Gözümün göreci, gözümün nuri. Haladım, sayladım seni. Gözümün göreci, gözümün nuri. Haladım, sayladım seni. Aslında Osman Tansu doğrusun doğru aýtmalar. Şular ýaly aýdymlar inçeme ýyllardan bir gelip durýan aýdymlarym kadýan men. Awa ahmal. Men soňam şular ýaly gowaýdym, gatkän gözledim. Edil sala yetmeýän raklaryny tapýan, ýöne şular ýaly gowaýdymlar. Seýrek. Seýrek bolýar-da. Şoň üçin hemişe diňläňde bir ýatny görýän. Men Döwür geçen ok. Şu wagt özüme haýran, sözüni bilýänlerini ödemäkdim. Sözü gelip dur, şoň üçin gowgulakda galyp dur bulaydym. Laçyn Purjaýewa bilen garnaşlygyňam. Laçyn Purjaýewa kakasy bilen men kakam dogan. Men aýal doganym bolýar Laçyn Purjaýewa. Dogan olan bolýaňyz. Dogan. Onu ol goşgy ýazýar, sen aýdym aýdýan. Onu aňryňyzda bamýar bir sunuda adamsy. Ýok, bizde sunuda adamsy diýip olar ýa bir tanalan ýok sunuda adamsy. Ýok, ýöne men bir Bağlar kakam, Bağlar Purjaýew, Jaý jennetden bolsun. Şu gitarada öýdi, ýöne lübitjezki, öýçe aýdym aýdýardy öýdi. Käri başga da ýöne öýdi aýdym aýdýardy gitarada oturup. Dem daşynda oturup höwüsden diňleýärdik, öýdi aramyzda aýdyp berýärdi. Bir şol Bağlar kakam, bir amine Laçyn goşgy ýadýar, Laçyn Purjaýewa. Menem bu aýdymlamyň sözlerini öýdüm ýadýan. Köpsini Laçynam ýazyp berdi ha. Näçinji ýyl öýlendiň? 2014-nji ýylda öýlendim. 2015-nji ýylda birinji oglum boldy, Recep Muratjan. Toýlum. 2020-nji ýylda ikinji oglum boldy, Bilaljan. Köp soralýan sora bolmagy mümkin. Aýdymçy interwýu bermäge gelende. Olar höwüslimi? Aýdym sady. Ýok, düýbünden başga kär. Şeýlemi? Näme höwüs edýärler? Entek ýerräkmi? Ogluma doktor. Boljak diýär. Doktor boljak diýär. Entek kiçin oyun oýnajak, oyun içinde oyun oýnajak. Men Spider-Man boljak diýip gören wagtda bu adam. Keçijek entek ol. Ýani ola boljak Recep Muratjan doktor boljak diýär. Mamasam doktor bolandan bir döwür durdy filan araňyzda düşünşmezlik boldymy ýa adamlar bir hili kiňi deňeşdirip şunu ýaly bir gurrun edýärlermi? Şoňam boldy, ol öň. Onda bir ortamyzda bir oglun bulaşdyrdy. Oňa baryp başga da aýdýar. Maňa gelben başga da aýdýar. Men aýtmadyklarym oňa aýdýar, ha. Anne olam gakarna bir diýenler de mysal üçin. Olam çalakçylyk bir çala da aýtady gelip maňa şonu başga jedip aýdýar.
Son ýalagrak bir zat boldy dary. Ondan soň ödüm men durdy bilen gel ýüz beýdi görüşip özümiz gürleşerler, şeydi gürleşip arkaýynda durdy. Ha oturup düşünmeli boldymy? Onu ýalap düşünmelem däillerim. Ýöne şeýle bir ýerde görüşemizde şey diýdimmi? Ýok. Şey diýdimmi? Ýok. Boldy gülýärler. Ondan ýurtsan men gowy ýany ödüm. Owa şu men görýän seni gülýär şu da. Owa ýok. Aslan men ýöňdem gowy ýany durjanyň özüň otunam diýleýän. Ähli edýän işlerinde hormat goýýan, malades bolan. Edil menki ýaly olan bir ejesini hem jigilerini hem neme öýüni dolandyryp çykyp şeydi adapça Garaja Ahmet bilen şey nemedim işläp ýören oglan edil ben durmuşum ýalyk goňkam ijek bolýanym şoň üçin aýratyn bir dostumyň gowy ýany bir ýerde durdujan durdy we Süleyman zamana esbiter Süleyman bilen näme işleşdiňiz bir döwür? Ha, Süleyman bilen işleşdik näme Süleyman bir labelci geçek bolduk be. Süleyman aýdym ýa-da. Hawa. Gowy aýdymlar ýa-daly. Men aýalyp bereýin. Senem şunu ýaly ýerine ýetir, şonu gowy bolar. Hem neme eder halka köpçüligiň gowy ýarar. İşleşek bolduňuz. Hawa. Başladym. Hawa dowam işe başladym. Erbet rezultatdan bermedi. Gowy aýdymlar çykdy. Ol misal üçin yara yaraly biz, yara yüregimiz, şonu ýaly gowy aýdymlar çykdy. Men dogry düşünýänmi Süleyman diňe aýdym däli esasy prodüser ýaly bolmaly. Ha, o prodüser ýalygam bol, şu wagtdan prodüser ýalyk. Ýok, diýjek bolýanym, iýmenle sen dörejiliginde. Misal üçin nähili aýdym aýtmaly, nähili klip düşürmeli. Bol klip näme zady däli? Aýdymy sözlerinim, heňinem özüm ýazyp berýän, näten şunu ýaly aýdym aýtsam daňa daş bolýar gelişýär diýip. Şey diýip nemetdi. Ondan menem soň özüme bir goloýrak, özüme ýakynrak soň aýdymlar tapdym, nemetdim, zat etdim de Süleyman janan men şulara işläp görýän, şunu ýalyrak aýdym, işläp görýän, men öýdürýüm, şulara aýdymlar ýakynrak diýip. Ýa-da dowam etmedik de gitdi. Dogry düşündim. Ýöne häzir sen maşgala bolup Süleyman janan gatnaşýar, gowy men iň zalatoy dostumyň biri Süleyman. Meni geljek bugün yüreğime kısmalı men baka baka gölürüme dilanayım mehrelesin dillen ya dilim sen adını seslendim canımı biriyim sana seni bana can diyeysen Hani o benimki divaydın men divanası men yüreğimin yarası men gözümün ay o benimki divaydın men sabrım kuturup deyip bilmem yolunu tonu o benimki divaydın men divanası men yüreğimin yarası men gözümün ay o benimki divaydın men sabrım kuturup deyip bilmem yolunu tonu Sen stilinde sen aýdaýjak aýdymyň. o, gün ýerine düşdüler. Näme ýazdy? Muň sözdere ödümünki. Onun neme sadyny aranjировканы Mekan Nur aletdi. Aýdymyň awtory Afşin Azeri. Ha. Cover bu. Söylemi ya? Bravo. Düşündüm. Näderler häzir. Cover diýme agam ogurluk diýdi zat. After aýdymlaram kendo. Sonra ýalar ha. Ogurluk diýen aýdymyň bamy zat diýerler mysal üçin. Mysal üçin Allah'la ýören haky. Eýem unutdummy eýem bagtlymy seni eýem ne edip tapdyň menden gazyň. Megerem şol aýdym dene bilýändim. Bilýän. Şol aýdymyň ne sözleri Gülýän. ne esbiter bilen biledizlik oturup mysal üçin esbiterine propýerin köp ýazdy köp ýerini. Men köp ýerini men nemelemma, heňin şoňa özüm başladym. Diýjek bolýar men şol after skaýdym da şol. Alanda hiç ýerden ogurlanmadyk, şol aýdym. Bulan Ba. Ha o. Simbol sen ne bardyň mene Ha, ondan ne mysal üçin
Yar, bakayın sen gözlerine zar eyleme yar. Dip raydım hadi kim olsun yadın şamada. Ana after skaydım. Yaňy gowuryan aýdym ma diýdimi? Arzulanım uzu Dillen batım bolup bana. After skaydım ana solam. Söýgüm sana bagly. Ömrüm sana bağlı. O aydım after skaydım. Diyecek golyanım. Ken after skaydımlar. Ýöne gowuryan aýdymyňy edil öz repertuaryňa goşmasaňam bir toýotomga barýan adamlar haýyş etse, meselem Tarkanyň aýdymyna maýda-aýda diýip aýdyp bolar. Aydıp bolor, näme üçin aydıp bolmaly? Olar ýa legend aýdymçylygyň bilýärmi? Şonu ýaly bir gowun mysal üçin Şatunowyň dadyň aýdymlaryny, Tarkanyň aýdymlaryny atlaryny ýöne şeýlegiň menen gödüň dedi detalýan. Bizim öz halipalarymyzyň aýdymlary bar. Olary täzeden aýtmak, oň öýde aýra temirledi diýen. Ol aýdyp bolar ýöne diýjek bolýan toýlarda zatlarda häzir. Adamlar esasy çağıranna toyun şowkuny etdirmek üçin, toyunu gowsawdurmak üçin, bir şadiyan, gyzykly geçmek üçin çağırýarlar, dogry dämi? Şoň üçin sen eýt, beýt näýleseň hem zapsa çykarma kanyesna. Ýöne toyda aýt, ýöne şowkuny aýdym. Ýylyň mysal üçin Tarkanyň aýdym boldun, şo mysal üçin Araşyň aýdym boldun, aýdar kyn. Ýöne şowkuny bolsun toy. Ýöne alyp men onu zapsa çykar diýemek da. Mysal üçin Katula aýdýanmy, şonu aýdyp beräýär da o siteler, senem ýok, men ýylyň aýdymyny aýdamak latyp bolanok da palibam şoň göwüne ýaramol. Ol toyuň eýesi, sen şonu dawon etmeli. Sport bilen nähili? Sport bilen aram ýok. Düýsaň edemde zally diýdiň. Zally men diňe kaloriýa ýakmak üçin diýen. Diňe kaloriýa ýakkan, ýöreýän, lyza, ol bolşo günlük ýen kaloriýamy ýakmak üçin diýen. Diňe şo bir forma taklamak üçin. Kardio da esasy. No, esasy. Ýöne ol bu götürüp bad edip ol el çykarmak, lat çykarmak, olaryň täkämi howsum ýok dogrymy aýtdy. Aýt bizden şolam El hows döwrän. Bizden şolam ýok. Oňorýan. Ýeňiljekden gatna bermeli bolýan ýaltalyk diýip bir zat bar. Men bir döwür sen şu wagtyňa görä has ýüzüň tegelegräkdi. No. Onu keýen adam soraýar o şonu. Şekilliň sen bir tarabamy? Ýylla 2 gedek. 10 günden arasy suwda oturýan. 10 günläp. No. 10 günläp. Ýylla 2 gedek. Ýylyň başyna, ýylyň soňuna. Diýjek bolýanym öz heme saglygyny gaty uly peýda hemem bir hapta 2 towşunna. Näme çekilerýän? 10 güne meselesiz 10 kilo goloy gidýär. Nädip çydaýan? Dogry masem kim 19-njy ýyldan bäri edýän şonu. Oňa intervalny galadowka da diýilýär, erhillemede diýilýär. Interval bolmaýar. Autofagiýa mi? Autofagiýa. Bu galadaniýa bolýar. Galadaniýa da bu galadaniýa. Hemme zatdan kesilýän pon. Diňe suwda oturýan 10 günläp. Ol şu wagt eşdýän adamlara nerealny alykdyr. Nerealny adam ýok öldürdüm de. Biz hiç kime maslahat berem da. Ýok, hiç kime maslahat berýän nälerin doktoruň maslahaty bilen ýa-bir seretmegi bilen etmeseňiz neme diýen däler. Maslahat diýdi bolaymy? Soň men diýdim, men maslahat berýän dälerin. Men 2019-njy ýyldan bäri özüm uje edýän şonu. Hiç mede maslahat beremok, doktorsuz etmegi. Birinji öz organizmynyň ýagdaýyny bilip ondan edin. Men 2019-dan bäri ýylyň başyna etdim, ýa soňuna etdim. Bolly şonda da men saglygym gowulaşdy. Bir hili öňkü dertlem aýrylýan adetdi, hemem kile gitdi. Özüm şo nemäni sakladym, figurany sakladym bolyn. Birakda 2 towşunna hem kileň diýe, hemem taglyňa peýdaly boldy. 20-nji ýylyk kede etdim, 20-de de, 22-de de, 23-de de ine başynda 24-üň başynda etdim şu wagt. Şeýlemi? Hawa. Mene geçe täze illa da daýawdym da. Indi şu wagt eden wagtym. Ýakynly başlapsyň da onu. Hawa. Ana naharym ýanymda. Şoň içinde. Bu näme 5-lenji günüm da. Çorwan suwjagaly. Bir 5 gün bolmuş şu wagt. Açanyma. Şeýlemi? Hawa aglyma açanyma. 5 gün boldy. Onu etmeli gram email zatlar var da. Spisekde. Ýöýte birlänji açan günüň edilýän nemesi bar.
soğukçagal neme bilen ondan soň ýoşuk bilen şeýdip aşgadan gaýlanma diýeli. Ýoşuk bilen geçip gatyga geçýän soň neme geçýän soň diňe çoran sup çaganda geçip soň çyk gelýän aşgadan gaýlanma diýeli. Başlangyda näli? Başlamda ýoşuk bilen bir 4-5 gün öňünden uje diňe salatçyk, ýeňiljek naharalat ip aşgadan taýynlaýan. Gönü şuň agşama burger, pizza baryn. Uryp soňra merteden başladan erwede diýdi. Ýene öýle aglak geçer şonda. Oçmançan hiç me maslahat beremek doktoruň maslahatysyz. Birinci bolmayan adamlar madır. O ýöne birinji barlatmaly. Oň üçin köp mene mesela şu aşgadan da ýara bolsa, gastrit bolsa, atudan bolan o kategoriski. Nemetmeň diýende soň ma bargyp görmän. Aýdym tutdum dälmi? Dinläri. Radio inşallah. Ben kavat gelişine ha? Senin için ayak koydum bu duyguyu arzularım Kursağımda giredim söyledim seni Gelirdim söymeni o söylemi ödülürüm Arzularım o da dilin batın bolup bana Söyleyim sana bani, yüreğim sana bani Arzularım o da dilin batın bolup bana Söyleyim sana bani, yüreğim sana bani Ne soru? Aydımçı hükman halk aydım aýdyp bilmelimi? Bilmelim kädi yani eger aydymçy boldy men rapper da diýem okmaýyn. Näme üçin rapper aýtmak hükman näl aydymçy hükmanmy? Sulýa aýdýar oýna arasynda şeýleri. Ýok, diýjek bolýam aydymçy halk aydym aýtsan gaty ulyp biljus. Gaty ulyp biljus. Ýöne aýtmanyň bilen sen aydymçy dälilen bat ýok. Şeýle bir owadan äheňli aýdymçylarymyz bar. Ýöne saýlan janrlar başga. Dogry dämi? Ol niýe biz açar ol sen bagysy däl, sen halk aýdym aýdyp bilen ok diýmek diýlen zat ýok. Ýalan men diýen. Şalaşşan. Şeý diýersiň öýtdim oly. Diýjek bolýan ýok. Hükman aýtmaly. Aýtmal. Ýok, aýtmaly ýani aýtsaň gaty gowy. Sen aýdymçydyň dälligini kesgitleýän zat dälmi kädi? Hawa. Bir toýda ýadyma düşýär. Peridat halk aýdymmy? Peridat halk aýdymy, türkmen halk aýdym peridat. Şol aýdymy sen 20 gedege aýtdyrdylar aýdýan. Hawa, bile o toýda bolamyzmy? Hawa. Ýöne peridat. Tanse diýerler. Peridat. Ýene peridat. Hawa. Haýran galmy şonda. Hawa. Evet, gowaýdym da peridat, türkmen wagt ele aýlymna ol. Bu soýda onu klibet çykyp. So ýangyrak çykaýan wagtlary bolmalylar şoňam. Sina sürüşünür güzi cevherden Levilay sadıp dişler dürden Geldirdin Can alıcı cellat gödü hanzardan En namana nur çayılan peridat Ola ol, ýöne men özüm dogry maýdan damana ýoly ýaman özüm gowy ýani aýdatym bile damana ýol. Gaty tüýji ýol, damana ýol gaty gowy. Merdan damana ne en gowy ýani damana ýollan bir gaty kendinleýän merdan damana aýdymlaryny. Maşynda da kendinleýän. Ay akça sana arda kalım senden Ay akça sana arda kalım senden Ay yarın gülü geldi ödü gelmedi Ey bir hilem çünür özüne çekici ol ha Tüyücü ol Ol köyne halipalar merdan zanağım halipalaryna söz yoktur Diýene merdan zan şolan höwüslendir. Tabi diýsen goýaş bakalenýän bilýän. Ay samrym dilpler
Ay savram zülplerin gerdenden asır gelin yanza bitenmemen vak gel bana tavsır gelin. Bilen anlaşamsın. Yaman süyüz aydım bulam. Opsi men halk aydım bolsa damana yola yaman hüvet ediyen goवर yani özüm dinleyen. Durmuşda birinden bir zatdan utonan yerin boldumy? Käwat bolýara, ляпнуть diýär bir. Attanlykda bir zat edýän ha. Yaman utonuk diýän şondan. Yaman kän bolla gaçma. Birinin göwünde degip soňam degmelläle kenim diýän ýerlen boldy da. Anyk Olyana adam salwamy ya hiç kim agdam aldy. Anyk aýtmaly bolsa aýtmadymlaý mene. Şeyleri aýdan adyny agdamadym, aýtmadym. Inte utonup ýördiňmi? Doğru aýdan ýok. Edil utanamak da uza öwrençilik edildi däre. Olam öwrençdim, benem öwrençdim. Ondan soň şeň adyna maňlap oturman ýatlamaýnym. Şunadır, şu videonu gördü ödüm düşünürler. Ökünönüm öze. Yani liderek yere göğünde degdim. Özümem soň ökündüm. Soň ötünçi soradyňmy? Ötünçi soramagy indi bir hilek. Onam bir hilek görýän. Giçmi kädiýän öze. Bä. Ýöne gatnaşýaňyzmy? Gatnaşaň dagamy? Ýok. Gatnaşamam. Bä, gyzykdyrdyň aýdan. Ýöne ýol uzak, bir şunýaly bir öwrüm bolanyny. Çağalyk dostum meniň. Çağalykdan dostum onuň. Gıynan, ýani şu ýadram ýürümde gıynan. Şwa ýöne oňam nemeti gülýä aljak menkem, molin ýöne. Ýöne prosto gıynan ýalmaýdy ýanna. Boldy şon ýaz neme. Onu diýjek bolýanym ýol uzak. Bir aýlawda bir öwrümde belki bir ýaraşmaga şonýaly özüm günäli duýýan bolsam günäňi ýuwmaga belki şans bolar. Bolar. Hökma şu şans geldi gidip durmaýan. Gidip durmaz onu. Şunýaly bolly bolýan parahat men hakda gowy pikirde ekenliginden. Belki şundan şunu görä aýtylady diýse birden. Özüne çekip awazan etmegi mümkin. Aýtgyn maňa begener. Bolýa. Göwüne degişer ýaly. Dünýä. Şuna wagtymyzam ýoklay. Dogry aýdýan. Sen näme bagtly diýär? Meni şu dünýede ejemzanyň barlygy bagtly diýär. Men gülýär maşgalamyň bir çağızyklamyň barlygy bagtly diýär. Anan soň hiç şeýle başga zat üçin ýaşamak men. Diňe şolar üçin ýaşaýan, şolar üçin hem ýaşaryn. Ene şol meni bagtly diýär. Täzerik ban bunlar. Täze aýdym klip. Netip bolsa ene saatlyk sanwa, saatlyk kopy filan şu at klibiň uja aladasyny edip otýarys. Täzelikde bir gowy aýdym gelmeli. Netip bolsa men dinledim demo varianty bar. Şeyler alkol. Bilýän bulaýdymy? Kön aýdym. Halip bolamyň ýerine ýeten aýdym. Gördümki biri gelir sallana sallana. Aşığının gönlünü almağa gelir sallana sallana. Gördümki biri gelir sallana sallana. Aşığının gönlünü almağa gelir sallana sallana. Oy. Mene bolýar diýär.